gadim we müdümi gymmatlyklarymyzyň sergisi azayıp görnüşlerin üstün ýetirdi. Gelin ýylyň elisleriniň haly we haly, keçe önümleriniň durly görnüşleri gözaşyny gadimetden alyp gaýtýan ustaçylyk, zergärçilik sunuwatynyň önümleri we dinanlarymyzyň azayıp şaýtepleri, beýleki gözel görnüşler kim bilen ünsünjekdi. Azayıp Bahar Patynyň ilkinji günlerine bellenýän halkara dinanlar günü münasibetli, dinanlar uguramatynyň daşygy vilayet şäher itirap bölümleriniň hemde vilayet medeniýet müdürliginiň bilelikli guramaklaryna bagtyar dinanlar bagtly eneler atly aýdym sanly dabara geçirildi. Bu ýerde wekilni sunuwdy saatlarynyň ýerine ýetiren aýdym sanly çykyşlary dabaraň şatlygyny hassa belendi göterdi. Dabaran geçen ýerine ýaýbanlandyrylan milli öwüşgünle sergem oň täsirligini artdyrdy. Sergide gelin ýyllarymyzyň çeperelleri, ihlasy, ukyp başarnygy bilen döredilen gözel we nepis haly önümleri, eli işleriniň durly görnüşli gelin ýyllarymyzyň bedek şaýtepleri dabara aýratyn öwüşgün çaýdy. Döwrümüziň dörüjülük joşguny, izid watanymyzyň ýeten belent derejeti, milliligi ýugurlan sunuwat, çykyşlaryň içinden şargaç bolup geçdi. Halkara dinanlar günü münasibetli Demokratik Partiýanyň daşygy vilayet bölüminiň hemem Aratenat Orta Hüner Oku Mektebiniň bilelikli guramaklaryna talip gyýylyň aratyna bätleş geçirildi. Bätleşiň şertlerine görä ine mamalarymyzdan gözden şalqaýtýan nagyşlaryň nepitligi, oňa siňen sirli şekilden aýratynlyklary barada gurrun etmek bilen talip gyýylar öz ukyp başarnyklaryny açyp görkezdiler.